Mähriban ildeşlerim, gadyrdan dostlar, doganlar, täze 2026-njy ýyldan birinji wideomyz bilen ýene garşyňyzda. Bu wideomyzy ünsüje diňlemegiňizi maslahat berýäris. Sebäbi diýlende, bu gün 2026-njy ýylyň ilkinji wizasy, ýagny raboçi wizasy bilen Türkmenistandan Toýly agamyz Türkiýe döwletine geldi. Gelmesine iň ynamly şekilde kömekçi bolduk. Özi ýanymyzda. Hoş geldiňiz, Toýly aga. Hoş gördük. Alyjym danyşmanlyga aýtjak zatlaryňyz bolsa diňleýärin. Hormatly watandaşlar ilki bilen-ä Täze ýyl baýramlaryňyz düşümli ýyl bolsun. 2026-njy ýyl hemmämize şatlyk, bagt alyp gelsin. Alazym danyşmanlygynada işlerinde üstünlik, nesip bolsa diňe öňe gidişlik arzuw edýän. Sag Näçe boluň. wagtda onaýlandy? Iki aýda onaýlandy. Hoş geldiňiz, Hoş haýyrly gördük. ugrly bolsun. Sag Işiňizde boluň. üstünlik, başarylar dileýärin. Gelmek isleseňiz, ylym we bilimiň adresi Alazim danyşmanlyk size we geljek bolýanlara ynamly çözgütdir.